Gittik bunu. Gülälek Hedret Guleva, Ceyhun Atajekov kinolar gördüňiz. Türkmen kinolaryň hemmetini bilýäňiz, saatlaryny şoň üçinem sene utulaýmasaň bolýar. Gülälek bilen. Yok. Tamam men gepleşikde oturýany. Şu gedek diňe türkmen kino filmleriniň saatlary şo taýda ulanlan soundtrack diýsen hem bolja. Birinji. Meň dostum bele goş ata ilaman. Sen bilmediňmi şu wagt? Ýetişmedi. Zappaklar. Ha? Zappaklar mı? Awa. Atraga aýtdy. Kimde kompozitör? Nurhan Ahmed. Awa. Şol Jappaklar filmini näki oglanlar zatlar. Şol artistler barmy şu wagt? Jappaklarda var, o nemen Silvin keşfine çele gelmanaman kurtaçyan şol bar diýdiler. 4-5 ýyllykda gabatlaşdy. Maňa ýüzüne mörköler ady familiýa ýadyma düşýär. Ýöne aktyorçuluk, aktrisalyk ýerine taşlapdyrmy? Aslında olan hiç de artist değiller. Jappaklar oynan Bana da şey gördüm, değiller artist o. değiller olur. Men şol wagt göresim gelýär. Gitdi onu. Aşragan uçetli. Yok. Neme? Devranın mastanası. Ana iki bir. Yine kompozitör men abilem. O rejissörni bilýän Meret Ataxanov. Şol oglanjy tap kiminni? Jeren Durdiýew Türkmenistanyň halk artisti Jaý Cennet bolsun şoň ýollaşy Bäşim Ataxanov operator ödi. Meret Ataxanov rejissör öz ogluny düşürýär kinoda. Şol döwran bolup oýnaýanjy oglan Jeren Durdiýewiň ýollaşy. Ýan ýollaşy. Ýan ýollaşy. Bäşim Ataxanov. Bäşim ağa dünýeden gaýtdy, ýalňyşmasam. Jeren Durdiýew da dünýede ýok. İkisiniň bir ogly bar, ady adyma düşenok, Halipaň ogly bar. Gitdi onu. Kino adını bilemem. Kino. Gorkak Batır. Awa. Ata döwlet föýgen şu artistiň ady, iň gowurýan artistlarymyň biri. Gorkak Batyr'ın rejissöri Osman Taparow. Awa Osman Taparow. Gorkak Batır bütün dünýä kino festiwalyna terbiýeçilik ähmiýetli kino diýip ýürüýte bayrag alyp gelen kino. Awa Gorkak Batyr i Gollywood tipiýarlygy şo taýda. Murskoy vaspitaniýa ol aslında. Gyýdlaryň içinde kemale gelýän bir oglan 4-5 tane gyýdyň arasynda gyýd häsiýetine eýe bolup biljekdigi hakda, psihologiýany iýdarlaýanlygy hakda terbiýeçilik ähmiýeti üçin şoňa bayraq berilen şo kino. Indi şol oglanjy kim? Şol oglanjyk men enem bilen goňşusy, enemler Hitrovka diýerler, Kuýbaşyw köçede ýaşaýar, bir köçe aňyrýanymyzda. Kakam hemişe diýýär, Gorkak Batyrdaky oglanjyk diýip artist däl. Bamy kaç wagt? Avtomehaniýa oýdan kär oýunça bolmaly. Gidel dot göreli. Men şol adamy tapatym gelýär. Interview bereme kaç Hemesini olar? epleşik edip bilersin, bererler. Interview vermeseler hem gatnaşarlar. Dogam etýär. Neme? Ajaýyp kinoň ady. Azallı. Muhammed Süýünhanow rejissöri. 2002-nji ýyl çykypdyr da şu kino. 2002-nji ýyllar Halvik Dewiýew baş keşipde çağrı berdi. Baş keşipde ýöne baş esasy keşfi, Jallin keşfini ýerine ýetiren ýene de artist däl Merdan Bayram Jaý Cennet bolsun dünýeden gaýtdy bagşy. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ustad mugallymy. Dünýeden gaýtdy täzelikde. Oň mara neme ýürege howa ýetmeýän diagnozy bardy hakykatdan. Men seni söýýär. Mehrem Çınar, Tuğkan Orazberdi, Recep. Rejissör Murad Oraz. Gitdik. Ne kino dersin? Bilýäňiz ýöne aýdymy, ha? Men bilýän aýdym. Ataway çargılysyň öz repertuaryny geçirip aýtdy. Aýdym bilýän men. Ýöne şu ýerde Ataway aýdanlar öýdemy, Atawaýny tetärden. Görürüm oý. Filmiň uje döwür näçe bilýäňiz, ýöne garşdyrýaňyz, ha şu taýdak bir näçe filmler bilen. Ýok, şu bara men şol Garabägüller aýdymyň aýdylan filmi bolmaga mahmal. Garabägüller 1-2 şol aýdymyň şu neme Körgüýdyň nalasy diýen ýalyk bir ady bardy. Eredin, ýok. İki sözden ibaret, ikinci sözü söýgü. Däherlenen söýgümi? Awa. Rejissöri Orad Oraz bolmalyna däherlenen söýgü bolsa. Utorduk şeydi ben. Kim uttu? Halipa. Yok. Ceyhun etti. Gülälek dogan uttu.
Indi Ceyhun Evet, bassan o kadar bir hal alıp bermeli boldun. Ceyhun bana bir aydym sowga dedi aýtyn çykdyjysa bolýa. Halin aptalına. Garaşya, yok halin atdana del. Garaşyan aydymyna. Aydym sowga dese bolýa. Bolly ana efirde söz verdim. Sen hem sowat bermellän. Men berer mesele de. Ýöne ter sowga Ceyhun'a beräý. Bolya. Burnundan getir. Sağ olun dostlar. Indi kısanda kimi göresiňiz gelýär? Ýazyň arkaýy.